Inälekem bir delil eke şu arada şony hormatly tagsyrylaň biri beter bir gaýym delil ýaly bir açyklap delil edip getiren näme bul nä Nihaýada Kitabun Nihaýa jeldi şiş altynjy jeldinde 324-nji sefesinde bir otagda däl bir kep kän ýerde baby Delili näme? Onda sahabeýi Resuly Huda sallallahu aleýhi we sellem wagtyky meýdany jeňe gidenlerinde olar Ýa Muhammedah diýip pygamberden kömek talap etýärdi diýýär. Awwala şi käfiýäni okaýan adam-da bilýär. Ýa Muhammedah diýip ahyrynda ha getirmekligi şuň wal mutefejja aleýh şi. Gam edip, narahat bolup aýdylýan kepşi. Emma geleýli tefsirine. Şu hadisiň tefsiri bir bir ýa Muhammedan gürrüň däl. Bu muhtelef elfazlarda geldigini sahabeýi Resuly Huda sallallahu aleýhi we sellem şuny meýdan jihatda ne tenha ýa Muhammeda başga elfazlarda bara hem çagyrarlamışdyk, gygyrarlamışdyk. Maksat nämişdik ýöne? Maksat pygamberden kömek almak dämişdik. Inäleke Mişkatda, Seffeýe sisede çehelese, Babul Kytal fil Jihatda gelýär. Inälekem ştada gelýär ki, An Samurate bin Jundebin kal, Kâne şiarul muhacirin Abdullah. Musulmanlaň, sahabalaň şuary, şuary, remzi şebi, bir-birini tanymadan çürim arada goýlan zat nämemişdik? Abdullahmyşdyk. Hemişe ýa Muhammedah dälmişdik. We şiarul ensar Abdurrahman, muhajyrlaň häkisi Abdulla, ensarlaň şuary Abdurrahman. Näme diýip şuar goýarlarmyşdyk arada? Şuar goýýanlarynyň elleti şi, o taýda hemmesi arap. Arap bilen urşup ýa. Ýa şoňa meňzeş başgaki döwletler musulmanyň labasyny geýipdi bara hem sahabalara gaçyp, sahabany öldürse öldüramaly. Bir gatym-garymlyk bolup duran ýer jeň diýilýän ýeri. Şo taýda bir-birini tanymadan çürim. Şu arada näme goýupdyrlar? Remzi şep goýupdyrlar, ýa remzi ruz goýupdyrlar. Inälekem şuň şerhinde gelýär. Ve huve duaun ew ihbarun qalal kazi rahimehullah ey alametekum. Şu bir alamatyňyz. Ey ta'rifuna biha ashabakum hadal kelam. Şu bir-birini tanymadan çürim. Şu goýulan zat diýär. Weş-şi'ar fil-asl, el-alametu allati tunsabu liýu'rafa biha er-rejul rifkatehu, Şul şi'ar diýilýän zat, aslynda şundan üçin bir alamat edip goýuldy, ta liýu'rafa biha er-rejulu, ta adamzat öz ýoldaşyny näme etsin, şu suratynda tanysyn diýýär. Wa hamim la ýunsarun diýip, soram oň yzyny şerh bermäne durýar. Pes fakat ýa Muhammed ah dämişdik musulman dogan. Muhajirlaň şuary Abdullah, Ensarlaň şuary Abdurrahmanmyşdyk. Ýene etegine gelýär. We kâne şuaruna diýýär. Biz şo gün uruşdyk. Gije şolara hemle etdik diýýär. Febeýetnâhum naktuluhum. Biz gije şolara hemle etdik. Ta ki şolary öldüreýli. We kâne şuaruna şu gijäň garaňkylygynda biziň şuarymyz näme boldy şo tilkel leýle şo gije emit emit. Öz aramyzda şuar goýduk diýýär. Inäleke musulman dogan. Şu bir aýdylýan kefike şu kun bedune delile bilini bunhat bir bir görmeli aşyny nauz billah şöyle bilmeýänmi kaşyny. Ýa bilip etýärlermi kaşyny biz heýran şoňa. Biz elhamdülillah Kur'anymyz bir, pygamberimiz bir, mezhebimiz bir. Şu okuylan kitapda da bir aýratyn bir zat ýok şu ähli sünnetiň arasynda. Hanefi mezhebiň hemme kitaby bir. Iranyň her çetine gitseň kitap bir. Emma şy arada gelip şu purym ýaşle biduni tahkyk kepleýär şuny. Ýa nauzubilla şile bilip etýär. Görýäňä sen etýän işini. Ol şuary sahaba bolupdyr gijäň garaňkysynyň içinde gündiziň ýagtylygynda ýoldaş ýoldaşyny tanymadan çürim bir biriniň kellesini kesamasyn ýaralamasyn diýip. O gelipdi o meseleden Alladan gaýryny çagyrmaklyk inälekem delil diýip. Şul adama näme diýseň Allah Taala şulary hemmejekini Allah Taala bu sırat-y müstakyma hidaýet etsin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.